Mugallim lakamly öňkü opozitsioner Rozmurat Gurbanturdiýew. Arkada tarapyndan niyetlenen ýolla maňa we maşgalama bir ýer tapylar. 2020-nji ýyldan bäri merkezi Türkiýe bolup durýan türkmen protest hereketi çynlakay krizisi başdan geçirýär. Takminan 2 ýyl ozal Stambul opozisiýaçylarynyň hataryndaky ösüş hakykatdanam togtady. Gynansaňam, soňky döwürde täsirli halkara ara gatnaşyp gurup bilmediler ýa-da işlerini Türkmenistanyň çägine geçirip bilmediler. Hereket kiçi toparlara bölünni. Olar raýatlaryň hukuklary uğruna göreşmegiň we rejimi halkara derejesinde paş etmegiň ýerine özara agressiv agzalalyga ünsi jemlediler. Türkmenistanyň ýöriýete hyzmatlarynyň emigrantlaryň arasynda bu hili agzalalygy gönden göni öjükdirýändigine inanmaga esas bar. Bu kriz tendensiýalarynyň beýany oktyabr aýynyň başynda Warşawada türkmen emigrantlarynyň şowsuz web sahypasy boldy. Käbir türkmen aktivistleriniň bu çärede we Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşgullygynyň adam ölçegleri ýygynynyň umumy mejlislerine eden çykyşlaryna seretseň, daşary ýurtly adam hukuklaryny goraýjylara şüpheli hüjümler repressiv türkmen rejimini tankytlamakdan has möhümdir. Protest hereketiniň krizisiniň ýene bir sowutnamasy Türkmenistan Halk Hereketi THH hereketiniň lideri Rozmurat Gurbanturdiýewiň Mugallim ady bilen tanalýan Toweden çykyşy boldy. 2-nji dekabrda YouTube'da peýda bolan bu ýüzlenmesi köp aktivist üçin güneşli asmanyna gök gürlen ýaly boldy. Mundan öň 4 ýyl töwereg wagtary Mugallim özüni opozisiýa THH-nyň lideri diýip yglan etdi we onlarça wepaly türkmeniň onuň töweregine üýşendigini aýtdy. Inni öňkü aýdanlarynyň tersine THH-nyň syýasy gurama ýa-da opozisiýa hereketi däldigini, ýöne hiç haçan lideri bolmadyk resmi däl topardygyny öňe sürýär. Mugallimin özü diňe YouTube kanalyna video montaj etmek bilen çäklenýän bu jemgyýetiň adatly gatnaşyjysydygy aýdylýar. Gatnaşmagyň maksady syýasy talaplar däl, jemgyýetçilikdi we hereketiň maksadyna ýetendigi aýdylýanlygy sebäpli Mugallimin pikiriçe türkmenlere enni hiç hili kynçylyksyz pasport berilýär we olar erkinligi eýe boldular. Geljekde THH-nyň dowam etmegine manysy ýok. 2022-nji ýylyň 16-njy awgustda oğlunyň pasportyny uzaltmak isleýän Gurbanturdiýewiň Türkmenistanyň prezidentine ýüz tutmak üçin Stambuldaky türkmen konsullugynyň öňünde ýygnanan bir topar türkmen bilen birleşendigini ýatlaýarys. Bu çäre wagtynda şikaýetçilere hüjüm eden konsulluk işgärleri tarapyndan bir näçe gezek urulan Mugallim türkmen diplomatik missiýanyň işgärleri tarapyndan ýenjilendigini açaçan aýtdy. Şeýle de bolsa beýleki ejir çekenlerden tapawutlylykda polisiýa arz etmedi. Şolun şaýatlaryň ýadyna düşüşi ýaly ol derrew wakadan ýyda çekildi. Emma gyzga wagtyň içinde sosial ulgamlar arkaly hüjüme gatnaşan konsullugyň işgäri Merdan Mustakowy tankytlap başlady. Inni Mugallim Türkmenistanyň Türkiýedaky ilçisine 2022-nji ýylyň 20-nji oktýabrynda ogly Şamilň poçta arkaly uzaldylan pasport alandygy üçin çuňur minnetdarlyk bildirýär. Ma'lum bolýaly konsulluk tarapyndan arza berejiniň Türkiýedaky öý salgysyna türkmen pasporty iýerilen ýeketek ýagdaýy. Şu ýylyň ýazyna Şamil täzelenen pasporty bilen deportasiýa merkezine düşdi. Soň bolsa iýun aýynda konsullugyň işçen gatnaşmagy bilen Türkmenistana deportasiýa edildi. Bu wakalardan soň Mugallimin aýaly awgust aýynda watanyna gaýdyp geldi. Bu maşgalany tanaýan adamlar onuň üçin aladalanýardylar. Sebäbi ol ozal türkmen aktivistleriniň dürli online forumlaryna gatnaşypdy. Şeýle de bolsa Aşgabat howa menziline galan ýolagçylar düýpli barlygdan geçirilýärkä, onuň üçin ýaşyl koridor gurnaldy. Özünün Toweden videosunda Mugallim konsulluk işgärleri Amanowdan, Annaýewdan we olaryň garnaşlaryndan bagyşlanmagyny soraýar we bu adamlaryň kimdigini uzun sanap geçýär. Mugallim ýokarda azalan konsullugyň işgäri Merdan Mustakowa aýratyn minnetdarlyk bildirýär. 2022-nji ýylyň 16-njy awgustynda bolan waka wagtynda ony biýawry sözler bilen kemsedipdi we bir näçe gezek urupdy.
Aýdylşyna görä Mustakif bilen onuň arasyndaky düşünşmezlikleriň hemmesi şahsy häsiýete eýe bolup, mundan başga-da olar uzak garyndaşlarmyşyn. Muallim Ilham bilen birnäçe WhatsApp öýünde saklan türkmen aktivistleriniň we kezzaplaryň Ferhat Genjiýewiň we Farhat Meýmankulyýewiň Türkmenistana sürgün edilen blogçy pidasy bolan ony yglan etdi. Olar bu ýagdaýdan peýdalanyp ony garry akmagy türkmen hökümetine garşy çykmaga anandyran haramlar. Köpler Gurban Durduýewiň hakykatdan videoda häkimetlere garşy gödök sözler ulanmagy bilen tanalýan Farhat Meýmankulyýewiň YouTube kanalyna birnäçe gezek geplendigini ýadyna salýarlar we özü de ondan görelle aldy. Dinleýijileriň pikiriçe gödök sözler aýtmak orta ýaşly türkmene hiç gelşen okdy. Toweden video habarynyň soňunda muallim arkada tarapyndan niýetlenen serdaryň giň ýoluny ýöremäge çagyrýar. Onuň sözlerine görä, halkyň tolsan göterimi serdara şöhrat diýip gyýyrsa, onda ol we maşgalasy halk bilen bilelikde häzirki rejim üçin. Beýlekler oňa gollaw bermeli. Muallimiň özü bolsa, adamlar bilen şol ýoldan ýöremeli. Habarlara görä, öňkü opozisiýa lideri häzirki wagtda Türkmenistanyň Halk Hereketi YouTube kanalynaky iň gödök çykyşlaryny kem-kemden pozýar. Aktivistler muallimiň soňky döwürlere çenli meýilnamalary bilen gyzyklanmagyny dowam etdirendigini, dürli toparlara we söhbetdeşliklere goşulandygyny, aktivistleriň arasynda dawa jenjelleri edip öz pozisiýasyny açaçan beýan edendigini aýdýarlar. Birdenem şeýle ýitiri öwrüm boldy. Sebäpleri barada çaklama etmäýin. Okujular öz netijelerini çykarsynlar. Taýýarlan türkmen depderleri. Salam aleykum vatandaşlar. Yine bugün ben yine siz bilen efirde. Bugünkü videomun teması aşağında görüşünüz yazgı temanın adı. Menin konsulum beni vurdu. Hakikaten beni düğün 16. Ağustos'ta İstanbul'daki Türkmenistan'ın konsulluğu bizi şu yere varan Türkmenleri 4-5 tane Türkmenleri vurdu. Vardık. Biz hiç bu zatlar kellerimize gelmedi. Bizi barsak şu zatlar için prezidente hat yazanımız için bizi urarlar deyip ama hatta bizim avrayımız olmasa da hiç şuların önünde prezidentimizin avrayı vardır deyip vardık. Yok. Prezidentem onların yanında hiç avrayı yokken. Yurdu bizim prezident dolantırmayan eken. Yurdu Raşid Meredov eken. Kto doma hazayin diyara Raşid Meredov hazayin eken. Yine şunun berdeki işgərləri bizi tutup vurdu. Bu taraftan neme geldi o? Merdan Mustakif diyeni geldi. Yanında da bir giden adam bilen geldi. Ben indi onun adamları deyip pikirim etmedik. Hem ak futbol kalıplar geldi de. Geldi. Dan aramıza geldiler. Son beni izle durun. Ben indi onların arkasında kaldım. Arkasında. Son geldiler de sen ne meslimalede otursun deyip onun yanında 2 tane polis geldi de Yankul Nemen'in advokatın elinin arkasına kanırdılar. De içeri kanırdı böyle bu Yankı şu Mustakifler yanında gelen oğlanlar bilen bizim oğlanları içeri itip başladı Nemen'in içine. Şu cayın içine de konsulun içine itip başladı. Girecek olup. Onun yanında bizim oğlanlarımızdan ona başartmayın iza kaçacak oldular ve girmeyecek olup. Bu arada şu iza kaçan zamanım Yankı şu Mustakif var ya şu Nemen, Merdan Mustakif yani. Şu Nemen'i vurup başladı. Atamıra Saparfı. Şu 2-3 yazak vurdu. Her vuranda şu elinde yumruğunda bir zat var eken şunun. Her vuranda bir yerini çaptım anlayın. Ben gürü oturuyorum. Önümde benim 3 metre 4 metre önümde bol oturan zatlar. O yanınca 3 tanesi bu Nemen Alşehir diyen vatandaşımıza asıldılar. Bu bilen Nemen bunu vurup başladılar. Şu arada bunun Nemen'in kızılganı oldu Atamıra'nın yüzü. O aşağı eğilenemiş oldu. 10 sanısı var yumrukla vurup başladı. Arkalarını depi vurup. Ben bu yağdayı gördüm de. Ben ayttim mənim şu yerde urar ben sağlığım yok. Ben ölüp kalarım diyen fikir geldi de kelleme. Ben ayttim şu yerden çıkayım deyip. Bu yere çıksam. Qarasam. Şu konsulun başlığı baş konsul var ya. Şu adamları alıp gelen eken. Şu kimi urmalı kendini gürkezip dur. Yine bunu uran. Onun için beni gördü. Beni gördü de.
Yine buna vurun deyip görkezdi ne şuna. Barmağı bilen görkezdi. Onun için sen dayo yigit, yaş yigit men üstüme karab, men yağdayı sıraz atsın dettim de duran ne men yağdayı atsın dettim de kaçtım. Kaçtım izimden yetip yengseme vurdular burmuş ya depip kaldılar. İşgal kapı çeldi, ılgap bardım da şöyle izimden ayrılanını bildim. Şimdi ben halkım hayız taraf olsa, şu halk nire olsa benim halk bilen gidecek. Evet, hazır halkımız şu arkadağlı serdarımıza çok rahat deyip 90% halkımız yor. Menem şu halkın arasında ben sevmiyorum ama da şu arkadağlı serdarımızın şu geniş yolunda benim şu geniş yolunda ben sevmiyorum içinem yer tapılar. Ben şu halkım nerede olsa benim şu yerdinde. Onun için indi şunun yalı fikire geldik. Hemmengizden çağıryan halk olup. Ben bu hakta yine video çekmeye mümkün. Öz düşüncelerimi aydıp.